Wie geht's? Gelip gelip alýan adama seret eje 50 müň adam ugratdym gelip spotyna. Oy what are you from Anna? Germany. Oh he oh good good good. Germany Germany. Nire bolýar? Come on. Where are you from? Yeah, oh problema. Äh, ja, ich schicke die Einladung, aber klappt nicht. Once. Okay, follow, follow me, follow. Okay, I follow. Follow. Come. Oh, Okay. Once. Ejet, 34 level eken, 34. Aran sazlaýly, aran. Aran sazlap, şto ondan ýaş. Chat, durany. Nirä gitdi bile? Bile podpisat etmedi alo. Bile 30, şon ýaly bir garry sypatsyzrak daýza tapyp bara level urak. Şton atdyrmaly bulara. Oýnan atlaryny atdym. Hä ine ine. Chat. Chat tipa ikiňiz gelişýäň zat diýip men iňlisçe oňa baryp öwüň. Söýüş zat diýip düşýäňmi? Söýüş zat diýip öwüň. Ene. Good. Good? Yes, Yeah, yeah. good. Uh, you yes English, Turkish, Ru Russian maybe. Uh, little bit Russian, little bit English, little bit German. I I little bit Russian, Turkish, Turkmenish, Azeri, Uzbek, little Good. little. Good, good. Uh, where where are you from? I am Turkmenistan, Okay. University uh, Cyprus, University student, student Cyprus. Mhm. Uh, 10, uh, Ich 10, komme aus 10 is, Deutschland. 10 is the one, two, 10 is day, Mhm. Cyprus student. Okay. Uh, language, Okay. Pero, переводчик, переводчик. Uh, you, yes, uh, Anna, love, yes, love you, и you, муж, yes. Серьезно? Kann mir jemand übersetzen? You, uh, beautiful Anna, beautiful. You love, yes, love. Meni öwüň, Anna, meni öwüň, kim genç Boyfriend, yes, Anna, boyfriend, boyfriend. Uh, uh, yes, yes, yes. Yes, I'm ma I'm married, married. Uh, how much people you have? I uh 600. 600. Yeah, yeah. I am I am live pro, yes. Yeah, two account, yes. Uh the account. I am uh account uh, 1 million uh follow, yes. Oh. I yeah, it's my Nice. account uh account two и просто. Okay. Yes. Die ganzen Leute von drüben kommen hier rüber. Dankeschön, das ist ja sehr nett. Ana geç meni öwüň meni öwüň 1001 million uh, подписчик bar zat. Muňa подписчик 34 level ekençi. Ja, das merke ich. Das merke ich. Das merke ich tatsächlich. Mhm. How long time you here in TikTok? Yeah, uh, uh, one, two time. Короче, Ein Saat efirde oturýan diýjek. One minute. Saat efirde oturýan diýjek bolsa näme diýmeli? Hä, 2 2 years, 2 years. 2 years, okay. Yes, yes. Uh, you 2 years. you 2 years, you Yes. 2 years. Right. Yes. Oh, good, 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 good. Näçe? Leute, alles mal zwei auch bei uns. Vielleicht schaffen wir es ihn jetzt zu schlagen. Bir atyňa bir atyňa şunça adama live. Zine, Dankeschön. Chat sokdum mı 2x atyň bir 2x'te bir atyň. Ýok, adam ýok. Şey öleýin mi näme? Ay hiç ölme. Şey like bir atyň ekrana. Guck mal, wie nett die sind. Die kommen aber alle hier rüber, ne? Schreiben was ganz Nettes rein. Ähm, Patty, setzt du mal am Ende im Buch da rein? Şey bro tut chat. Valla etýän bir edin. Ýogsa bu bilet geldi. Aýçet, laýyk program bar diýdim, bir million podpisçigim bar diýdim, arzuwlama aýtýan-da, ho, arzuwlama aýtýan. Çe, bolýa-da, normalno. Görýämi şu German, Germaniýada 2 ýyl bolupdyr, 30 bir intäk 8 adam, 10 adam bilen otyr. Biz 600 adam, 1000 adam, Hudaýa şükür. Düşýäňmi, biziň halkymyz az. Şonda-da men 1000 adam efirde oturtyp bilýän bolsam, bolmanda 500-600 adam oturýan bolsa, znaçt, Gowy derejede. Düşünýän bularda näçe million halk bar. Şonda-da bir sekiz adam on adam bilen oturýar şoň tapandyna düşüniň çet hemmäňiz aýlaw hemmäňiziň büllüňizden. Çet 40 sekunt laýk basyň. Eý şuny soňky oýun etmesek çet häzir biderek bar menem ýadaýan gygyryp adamymyzam ýok atýan luç şuny soňky efir edeliň bu günlük bolar surazy tutduk. Şoňa-da şükür gylan surazy eňildirdik eýle-beýle. Galanam ýuwaş-ýuwaş bolar. Ertir ýok, bu gün surazy utdugam oglum. Biraz peýda etdi, ýöne şu günler başlyk ýok. Başlyk gelse häzir neme ederis. Başlyk gelse, ýene ö-ö, onda perçatka dene utýar-a bular. Gutar bi. Haý bile. Haý bile, çet. Bile bolmaýar. Eý, gurapdyr-da meň balam. Okay. Sina, Anja, Paddy und alle, die hier getippt haben. Anna. I wish you.